Hemmäňize salam dostlar! Bu wideomyzda täze çykan gaçak ýagdaýa düşen studentler üçin af barada, kimler tabşyryp bilýär, haçana çenli tabşyrmaly we haýsy resminamalar gerekli? Ine şu soraglaryň jogabyny şu wideoda tapyp bilýäňizdir. Ilki bilen 29 noýabr 2023 taryhyna çenli senesine çenli kaýtly bolan häli-häzirde okaýan aktiw studentler peýdalanyp bilýändir. Eger-de siz otkaz alyp dawa açan bolsaňyz, mahkeme sürejiňiz dowam edýän bolsa, mahkemeniň sonujyna, ýagny otwetine garaşmaly bolýaňyz. 31-nji ýanwar 2024 senesine çenli dokumentlaryňyzy öz okaýan uniwersitetiňiziň Uluslararasy öwrenji ofisine tabşyrmaly bolýaňyz. Gerekli resminamalar, ekamet izine başwuru formy, sigorta, dört sany biometrik surat, kart bedeli, ýagny kart tölegi, ştraf, jeza para tölemeýäňiz, pasport kopiýa, ondan soň öwrenji beýan forma doldurmaly bolýaňyz. Birem iň glawny mesele adres. Adres üçin kira sözleşmesi, taahhütnama, tapu kserokopiýasy, hany öz öýüňizde galýan bolsaňyz tapu kserokopiýasy, eger-de kwartirada galýan bolsaňyz notariusdan geçen kira sözleşmesi, biriniň ýanynda galýan bolsaňyz ýanyna alan kişiniň siziň razylyk haty, ýagny taahhütnamasyny bermeli bolýar. Ofşitde galýan bolsaňyz galan baradaky kepilnamaňyz. Bu af barada giňişleýin maglumat almak isleýän bolsaňyz, biziň YouTube kanalymyza agza bolup şu ýerden giňişleýin maglumat alyp bilersiňiz. Bize goldaw bermek üçin laýk basmany we kanalymyza agza bolmany ýatdan çykarmaň. Ýene-de şuny aýdyp geçeýin, bu af diňe gaçak ýagdaýa düşen studentler üçin geçerlidir, onlara degişlidir.